Hormatly adamlar! Bize Russiýanyň Kinologiýa federasiýasy tarapyndan hoş habarlar gelip gowuşdy. Russiýanyň Kinologiýa federasiýasy 1991-nji ýylda döredildi hem-de kinologiýa guramalarynyň jemgyýetçilik birleşigi bolup durýar. Russiýanyň Kinologiýa federasiýasy halkara kinologiýa jemgyýetçiliginde Russiýanyň ýeke-täk resmi wekili bolup durýar hem-de Russiýanyň iri itşynaslyk birleşigi hasaplanýar. Russiýanyň Kinologiýa federasiýasynyň düzümine Russiýanyň Gulluk itşynaslygy federasiýasy, Russiýanyň Awçylyk itşynaslygy federasiýasy, Russiýanyň Höwesjeňleriň itşynaslygy federasiýasy, Garaşsyz itşynaslaryň jemgyýetçilik birleşikleriniň Ählirussiýa assosiasiýalary girýär. Häzirki döwürde Russiýanyň Kinologiýa federasiýasy Russiýanyň iň iri. Berjaý etmegiň hem ukyby we hem beýleki häsiýetnamalar boýunça saýlandy. 2021-nji ýylda Halkara ahalteke atçylyk hem-de Halkara türkmen alabaý itleri assosiasiýalarynyň prezidenti Serdar Berdimuhamedow tarapyndan Tatarystan Respublikasynyň Raisi Rustam Minihanowa sowgat berlen Ak dos atly türkmen alabaýy Merkezi Aziýa awçarkasy diýen ýaryşda iki ugur boýunça Russiýanyň çempiony boldy. Ol birinji sylaga 2024-nji ýylyň on bäşinji ýanwarynda arassa ganlylygy we owadanlygy üçin mynasyp boldy. Bu ugurda oň boýnunda, agramyna, beden gurluşyna, saglyk ýagdaýyna, owadanlygyna we arassa ganly Merkezi Aziýa owçarkalaryň umumy ykrar edilen talaplaryna laýyk hem gelýändigine üns berilýär. Ikinji sylaga 2024-nji ýylyň on ýedinji ýanwarynda oň düşbüliligi, ünslüligi hem buýrugy ýerine ýetirmek ukyby üçin hem mynasyp boldy. Merkezi Aziýa owçarkasy derejesi boýunça çempionata tutuş Russiýa boýunça 200-e golaý it hem gatnaşdy. Ýeri gelende bellesek, onda Ak dost Russiýanyň dürli hem şäherlerinde geçirilen birnäçe sergilere hem bäsleşiklere gatnaşyp hem tejribe toplady. Bi çärelerde ol. Eminleň hem ýokary bahalaryna-da mynasyp boldy. Bu sylaglary dabaraly ýagdaýda gowşuraýyn. Şeýle men öz gezegimde ähli Türkmen alabaý itleri assosiasiýasynyň agzalaryny tüýs ýürekden gutlaýan we hem mundanam beýläk-de olara uly hem üstünlikleri arzuw edýärin.